Salam ýaşlar, efirde Täze Tolkun ýepleşigi studiýada siz bilen men Sahra. Çyraçylyk we onuň ýaşlaryň ünsüniň çekmeginiň sebäpleri barada Türkmenistanda daşary ýurtly ýaşlar bilen söhbetleş bolar. Bu biziň şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Men meslek, okuw ýok, iş ýok, pul bardy, ne soňlamysdyňlar. Gepleşigimizde Lewap vilayatynyň Atamrat şäherindäki çyraçy ýaşlar barada kerkili deňduşumyzyň berjek gurumlaryny hem eşdireriz. O bayram ba, kän bayram, gyz ba, maşin ba, at ba. Şeýle gepleşigimizde orta mektebi tamamlanyna 17 ýyl bolan daşawudly deňduşumyzyň ýokary kujaýyna girmek höwet edýänligi barada berjek gurumlaryny eşdireriz. Ol ýurtda tölegli okullar açylsa ýokary kujaýyna girip biljekdigini aýdýar. Men elde ýöne tölegli okuw bolar diýen zady eşitdim. Ýöne näle? Gepleşigimizde ahirine bolsa türkmen ýaşlarynyň sosial ulgamlarynyň işçenligi we Türkmenistanyň sport älimindäki käbir täzelikler barada berjek maglumatlaryny dinläp bilersiňiz. Täze Tolkunda başlaýar. Ýöre barýan podman, ýere aýmagyny, çyraçyly tapmarsyn mundan aýnagyny, gözüňe seretmez, çykarmaz aýnagyny, asly sorap geýer, uzyjy köýnegini, oňa söýgü gerek gel, dinle, hyllygy aktyrma körpe, sen oň üçin, äri öýde bolsa da. Saýky däliniň aýdymyndan hem ma'lum bolşýaly soňky günlerde Türkmenistanda ýaşlaryň arasynda çyraçylyk diýen tendensiýa gödäýler. Eýtem çyraçylyk näme? Kimleri çyraçy diýýärler? Bu tendensiýanyň ýaşlaryň ünsüni çekmeginiň sebäbi näme? Şuň bu tema barada Türkmenistanda ýaşlar Bahar we Arslan, şeýle-de ençe meýil Türkmenistanda ýaşap aýdan Amerikaly Silas we Aşawata Kawaçymyz Murat Turgan bilen söhbetleş bolýar. Ýaşlar gepleşigimiziň studiýadaky şuňky mehmanlary ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmen ýaşlary Arslan hemde Bahar, şeýle-de Aşawata Kawaçymyz Murat Turgan hemde bir näçe ýyl Türkmenistanda ýaşap aýdan Amerikaly Silas ähliňiz gepleşigimizde hoş geldiňiz. Hoş gördük, sağ olun. Ýaşlar gepleşigimiziň şuňky esasy temasy çyraçy türkmen gyýlary barada. İlk bilen bu arada Murada sizden soramak isleýänler Aşawatda umuman siz çyraçy gyýdlar diýip eşitdiňizmi? Eşden bolsaňyz kimlere çyraçy gyýdlar diýilýär? Çyraçy gyýdlar diýmek umuman näme? Sahra, şu 2007 ýyllar töwerekde Aşawatda şu çyraçylyk bir ýaşlan hereket diýip alaýarlar. Şonu bir hereket törekde. Şol çyraçylyk ilk wagtda ýankaýysyny ýaly köçelerde maşinlarda yarış kurmaktan başlandı. Çyraçylyk adam gelip çıksam, sol maşinlerin sıraları sifon faralda. O da gözün qatırcı elektrik böğümtün renkte. Sol sıra koyulan son sonra çyraçylar dediler. Ondan bular ençene ýyllarda bir näçe ýyllar şu paýtagtyň köşelerinde yarışlar bolmadylar. 2010-njy ýylda şolara karşı bir çare boldy. Hemde ýanky şo çyraçy diýen maşinlary içinde bas boşlukları we sifon çyraçyları ýaly başladylar. Ondan soňra bir mene bir ýatışdy. Ýöne şo çyraçylyk diýen bir maşin ýanky aşdy, gatnaşanlara däle eýsem özüni bir aýdysy var da Türkmenlerde bir zalaýat barýan. Oğlanlara ýa-da hem şo çyraçy diýip aktakdylar. Tawuzum Murada beren gurumlaryňyz üçin Arslan Bahar, siz çyraçylar barada näme bilýäňiz, eşitipmidiňiz? Sahra, çyraçy gyzlar diýende bu ýerde esasy näme gözüňe gelýär? Nähili many almak bolýar. Bu ýerde erkinlik diýen söz emele gelýär türkmen sözünde. Ýani erkin gelin gyzlar. Edil olaryň ählisi gyzlar däl, gelinlerim, gelinlerim bar içinde. Olar erkinlik sözüni taýinlaýan mena çyraçy diýmeň asl manysy hasy özüni öz başlyk duýan, şonda erkinlik berilen gelin gyzlar. Şonuň ýany olar men hiçlik garşylyk ýani tarapym ýok. Etseler etsinler, ýene käbirleri bar, has gözden çykarýanlar bar. Öz türkmen milli däpde surlumsyatdan çykarýarlar. Arslan bölýän ölin başla meselem diýdiň, käbirler bar, öz milli däpde surlamyzy ýatdan çykarýarlar diýdiň. Şonu diýeniňde näme gözüňde tutýan? Şonu diýenimde maşin sürmeginde nähilik edil eýle beýle ýerlerini açyşdyryp hemde käbirleri için soňun taňsonýarlar. Esasen YouTube video rolikler goýulan saýtda şu ýerde käbirleriniň pian bolup soň kalyan çekinden soň şeýle
video rolikler var eger nisbet gören olsaňyzlar. Sağ ol Arslan. Ine bahar çıraçı Türkmen gyýlary diýene, çıraçı gyýlary diýene. Sen näme eşdipdiň, näme bilýän? Ödüm şeyle göremek buna şu sosyal medyada paylaşan dağıtlarından milyon mesela kontaktta şu surat paylaşanlar bizim Türkmenlerin depte suruna medeniyetine isil gelişmedik. Şu gıylar hasam daşar yurtları meymezek var. Bizim depte surumada gelişmeyen koynaklar giyip oğlanlar bilen bile diskotekada tam edip şeyle suratlar koyup şoları özün sırası diýerler. Sen pikiriňçe ýaşlaryň şeýle bolmagyny itergi berýän zat näme sen pikiriňçe onda? Men pikiriňçe meslik, okuw ýok, iş ýok, pul bardy, ne soň nämesinmi? Boş bolsaýla islememek bolýarlar, internetten görýän, şo daşar ýurtlaryň edýän dağıtlaryny çek bolýarlar. Ýöne daşar ýurtlaryň erwet edýän dağıtlaryny çek bolýarlar da. Bu taraplaryny hiçem özlerine adalanoklar, görelanoklar. Selaz, sen hem bir näçe ýyl Türkmenistanda ýaşap aýtdyň. Sen şeýle şu Türkmenistanda ýaşan döwrüňde çıraçy gyýdlara ýa-da şu umuman çıraçylar duş geldiňmi ýa-da umuman çıraçylar barada eşdipmidiň? Hawa, Murat agadyň aýdysy ýaly. Men ýökünji çıra barada eşedenimde şol lada ýa başga arzanrak maşin bezeýän adamlar mani berýärdi. Şerhli ulumsiya edepsizlik edýän adamlar mani berýärler. Umuman da bir pes düşünjeli adamlar hasaplanýarlar. Meselem nähilrek Selaz? Biderek hareket edýärler. Maşin hoply ýagdaýynda berýärler. Umuman da problemler göretýän adamlar hasaplanýar. Ne gepleşemden şu bölümde bizim Azat Haber'in okutkom web sahypamyzda ýürütde täze tokunan başlanan bölüme gelip oşan käbir tesvirler siziň bilen paýlaşmakçy. Şol tesvirleriň birinde terörist adı bilen tesir aldyran bir okuyjymyz çıraçylaryň hemmesini Afrika uğratmaly. Çıraçy gyýdlarym watan gullugyny 4 ýyllyk etmeli diýip tesir aldyrypdyr. Galkan adı bilen tesir aldyran bir okuyjymyz bolsa kim näme edenine sizler näme her kim ödüçe ýaşaýar. Her kimiň ar-namysy ödüne asylly sırap ýydynan etjegini edip ýören gyýdlarym bar. Şoň üçin hemme zady beýle koyun islen adam islen zadyny etsin ýurdum şeýdi darasyn diýip şeýlerek tesir aldyrypdyr. Şu okuyjymyz kim näme etse edene de size näme her kimiň öz durmuşy öz ar-namysy diýe. Silas sen garaşyň näýle umuman şu çıraçylary ýa-da onun başyda meselem çıraçy diýip adlandyrylýan gyýdlara Amerikaly bir ýaş hökmünde sen näýle araýan? Peki başta adamların hareketleri goýa erbet aýtmak hakym ýok. Sebäbi men daşary ýurtly, emma ýalňyşmasam Türkmenlerde atasöz var. Suri azaksız olmaz ya da halk azgınsız olmaz. Şu men fikrimçe terhizat da ama telefonlar ve internet sebepli indi görüpdürler. Misal için 10-15 yıl bundan azal şeyler zat vardı. İnternet olmaka bizler öğren içinde dans ediyorlar. Onda ülkede kasetlerde paylaşıyorlar. Misal için Günç adlı aydımcı vardı, Suset yalı aydımlar vardı. Onların tıklık ve türlü görünler öğrettiler uz vaktinde ve indi mobil telefon video yazgılarımız var. Ben fikrimce bu yine açık medyanın neticesi. Şu açık medyanın goy tarafı ve pedası. Açık medya var bolsanız, cemiyetin bolan kemçilikleri ve gılıkları yüzüne görüp bilýär. Indi hakikat görüp bilýär. Adamlaryň hakiki alyp baryşy görüp bilýär. Hemsi de ýöne. Mesel üçin resmi metodlarда, resmi medialarda gene dondurma ýaly türkmençilik görkezilýär. Hemme zat süýji herkes akpanlyk ýaly alyp barýar. Hemme zat 100% gowy. Indi birazcık reallyk derece görüp bilýär. Sağ ol Silas. Murada ýaşlary şu çıraçylyga gyzyklanmagynyň sebebi näme bolup biler siziň pikiriňizçe? Cemiyetinde içinde öyle kadınlardan bir faylanacak bolyan adamlar olacak. Onun sonra adamların bir bir ekstravagant parçaların insan profili kurları görediyorlar, bir uğur görediyorlar, bir stili görediyorlar. Onun yankı stili bir öyle ki şu yankı adamların
adama negatif tarandıram yankı edýän işini o ýöredýän stilme denýärler bir kulp başlaýarlarda. Soňra bir ýagdaý bu. Murad indi şu çıraçylygyň meselem ýa-da çıraçy gyýdlaryň il içinde jemgyýetde bir ziýanly tarapy barmy? Meselem ýetirýän ziýany barmy halk köpçüligine? O bar taşy. Oýlam şu yankı ýarşy geçirmek maşynda. Ola ýam hakykatdan şu bir ýol hereketine awary ýagdaýy görýär. Ondan keýdip ýol bolan adamlar o ýaşlarym abi söýsleýär. O ýagdaý bar, o tarapam bar. Sağ olun Murada. Bahar, sen pikiriňçe şu ziýanly taraplary barmy? Bar bolsa näme? O ziýanly taraplar bar. Täze olaryň edýänini kän pul bolan soň kän ýerlere gidýärler. Goýyn ýerler soň beýleki gyzlara hedef ýerler, beýleki gyzlaryň hem ýagdaý bolmadyklar, beýlekleriň üstünden gülýärler. Olaryň psikik taýdan ýagdaýlarynda ermezýän ýetirýär. Silas, Amerikada da şu çıraçylyga meňdeş zatlar, çıraçylyga meňdeş meseleler barmy gözeýilýärmi? Amerikada bizim şeýle programmalarymyz bar. Misal için televizyonda liderlik programmalar var, reallik programmalar, donvayalı ya da tanımalı adamlar umumi medyada edepsizlik ediyorlar. Bizim bu problemi böyle maslahatlaşıyor ve çözmeli. Şu ayrıtın Türkmen problemi değil. Her yurtta bütün dünyada şeyle problemler var. Sağ ol Silas, beren gurunlaň üçin. Şunuň bilen Silas Murada, Arslan, Bahar siziň bilen hem hoşlaşýas. Gepleşmede atnaşyp beren gurunlaňyz üçin köp sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Deňdoşlar, käbir türkmen ýaşlarynyň arasyndaky çıraçylyk tendensiýasy we çıraçy türkmen gyýdlary barada ýokary bilimni Türkiýede dowam etdirýän Baharyň Ukrainanyň uniwersitetleriniň birinde okuyan Arslanyň we mundan bir näçe ýyl öň ençe ýyl Türkmenistanda ýaşap baýdan Amerikaly Silasyň şeýlede Aşgabatda Kawaçymyz Murat Uranyň beren gürüňlerini dinlediňiz. Ýaşlar çıraçylyk siziň pikiriňizçe näme? Bu tendensiýanyň käbir türkmen ýaşlarynyň ünsüni çekmeginiň sebäbi näme? Jogaplaryňyzy biziň hat e-mail belesi azatradio.org e-mail adresimizde uradyň. Ýurtdan gelip goşan maglumatlary görä çıraçylyk tendensiýasynyň diňe paýtaht Aşgabatda däl beýleki welaýatlerde hem gözeýilýäni gaýdylýar. Lewap welaýatynyň Atamrat şäherinden adynyň efirde tutulmadygyny soran deňdoşumyz Kerki şäherçesinde käbir ýaşlaryň giýjelerini çıraçy ýarşlary diýilip atlandyrylan awto ulow ýarşlaryny geçirýändigine. Şeýlede ýarşda maşyn, telefon, bayraklaryň goýulýanyny aýdýar. Elbetde Atamratly bu deňdoşumyz çıraçy gyýdlar barada däl käbir oglanlar tarapyndan geçirilen çıraçy maşyn ýarşlary barada gürüň edýär. Onuň bilen Lewapda habarçymyz Umyt Jumaýew söhbetleşýärler. Soňky döwürde türkmen ýaşlarynyň arasynda çıraçylar diýip bir zat çykdy. Ýene Atamrat şäherinde de şol çıraçylar atlandyrylýan ýaşlar barmy? Barken ne bizim şäherde dem kene gijelerine o 7-nji maşynlar jügüle 7-njileri pes iski nemelerini çökürüp düýlerini çökürüp şeýle ýere deýdim edip gonk edip koşup şun ýa gyzlar alıp maşyna minip menmençilik edip ýörler sentralinde. Karşı 3'ten soňmy 2'lerden soňmy gonka bolýar her 6 bazar ýa 5-6-njy günler şu ýani bolýar da iň köp bolan wagtlarda şolar eden etdiler edip şun ýani. Olar esasan şol maşyn sürüp ýarşy edýärler-de onda. O ýarşam soň özüň görkezmeçilikmi, näme şu menmelikde. Yol gözegçilik gullugynyň işgärleri, ine sen aýtdyň, ine ýat ýarlar zat diýdim. Gije saat 11-den soň ýa-da 12-den soň etseňem oňaly maşyn ýarşlarynyň sesleri olar, ine olar bilenokmy hiç saat ýerli hökümet hiç saat diýenokmy olara. Migalkasyn ýak beren hunterler bar mana milisiýa maşynlar aýlanýarlar, olar aýlanmaýar diýem ýokdy. Aýlanýarlar, mana tutýarlar çıraçylaryň arasynda baýlarken. Baýlar köp soň olar jik gelýärler, şeýle tutjak wagty baý gelýär, ýa depede qarindaşlar, zatlar olsa, mana minister diýdi, ýa prokuror zat. Depede tanışyp bolsa da meselem şolar ýa ýüz tutýarlar, ýa pul berýärler, şeýle spýarlar da. Näme diýerler, para horçuluk bilen de garçy. Şeýle maşyn sürüp şol ýaşlaryň arasynda ziýan çeken bolýarmy? Maşynlar ziýan çekýär, diýseniz böyle maşynlaryny ýoldan çykyp gidip ýa-da näme dip, şeýle buzul galýar da ýollarda zatda
ziyan etýär de motoruny tutup berek wagt durqalýarlar da şeýle. Şeýle maşyn sürüp yarış etmek üçin ýaşlar ýörite yer saýlaýarlar. Ýörite yerler barmy? Ya olar duş gelen ýollarda şeýdip maşyn sürüp ýörlermi? Ýok, glawny yerler bar olaryň. Mana sentralnymiz bar biziň son köpür açyldy, mana Atamurat Kerkiçi köpür bar, ana şonda Karaçy köpürek şonda etýärler. Şu polisiýalaryň ýanyna baryp, Karaçy gepleşýärler, ilki pul berelimmi ýa şuňa ed berelimmi diýär. Olaram son pul kimim ýok diýär. Olaram haýyr zat diýerler, şoň aňarakda näme bolýar-da? Post bolýar demirdi, geçirip maşynalar geçiren ýerdäki eskerler ýanyna barýarlar-da, eskerler bilenim gepleşýärler. Son polny köprüni açyp, 2 san maşyn, pasýan şu 2 san maşyn izledem durýarlar. Man nazarynda ýol diýem, aşada diýem, toplam durýarlar, nemeler, maşynlar, zatlar, nemedem Karaçy Kerkiçiň bir ýerinde dam çyzgyt goýarlar-da, şo ta finish. Şonda kim birinci geçse şo ýeňe-de, şöýdüm eskerlerim, gaýlarim, polisiýalarim şu Karaçy hem satyn alynýar-da biziňki. Onda ýaşlar ýol gözegçilik gullugynyň işgärlerinden ruhsat alyp, soň şeýle işler edýärler-de onda. Ruhsat alyp däldi indi şu pul berip ruhsat alýarlar-da. Bolmasa kim ruhsat berer size? Olar şeýle ýarışlarda bayrak goýarlarmy? O bayrak ba, kän bayrak. Nähil bayraklar goýulýar? Giz ba, maşyn ba, at ba, her hilde telefon ba, en kiçsem şu telefon da. Beren gurrunlaryň üçin köp sag bolun. Hawaçymyz Umydyň Atamuratly deňduşymyz bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýaşlar, siziň hem ýaşaýan ýeriňizde çyraçy ýarışlar geçirilýärmi? Geçirilýän bolsa, siz hem Atamuratly deňduşym diýýärler, olar barada bize gurrun bermek isleseňiz, bizi Twitter sosial ulgamynda täze tokun Hawaçymyz Umydy, Umyt Jumaýew ady bilen tap bilersiňiz. Türkmen medeniýetine çykan habarlarda 1-nji ýyldan başlap Türkmenistanda tölegli esasda bilim berýän Halkara Ynsanperwerlik Ilymlary we Ösüş Uniwersiteti diýen at bilen täze ýokary hujaý açylýar. Bu ýokary hujaý 2014-2015-nji ýylyndan bilim berip başlar. Bide gelip bolşan maglumatlaryň aglawasynda Türkmenistanly ýaşlar ýurtda tölegli okuwlaryň açylmalydygyny, munyň netijesinde ýurdyň beýleki ýokary hujaýlaryna okuwa girip bilmeýän ýaşlaryň ýa-da daşary ýurtlara gidip bilim alýan türkmen ýaşlarynyň şol tölegli okuwlaryny okap biljekdigi aýdylýar. Şeýle ýaşlardan biri hem daşawdly deňduşymyz Gülistan. Ol orta mektebi tamamlanyny 17 ýyl bolandygyny, emma ýokary hujaýyna girmeýi henis hem höwes edýändigini aýdýar. Şeýle de ol Hawaçymyz Sultana Çywa beren gurrunlarynda ýurtda tölegli ýokary hujaýlar açylsa okuwa girip biljekdigini belýär. Häzir şol töhfetdeşlik etjäs. Türkmenistanda soňky ýyllar ýokary okuw mekdeplerinde studentleriň sany azaldyldy. Biziň ýaşlarymyzyň köpüsi okuwa höwes etseler de, ýokary bilim almagy höwes etseler de, köp ýaşlarymyz oka bilmediler. Näşwabatda siziň özüňiziň ýagdaýyňyz nähilek? Siz okap bilim alybildiňizmi? Başgala ýagdaýym sebäpli okuwa tapşyryp bilmedimne. Höwesli ýöne gidip bilmedimne. Ýöne indi mümkinçilik bolsa goramasam nädip bolsa. Mektebe oturanyňyza näçe ýyl boldy? Men 97-nji ýyly oturdum. Beýlem 2014. Ýöne ýagdaý bolsa indi tapşyryp şo galan, şo ýyllarda galan sowdum bahar bolsa görmekçi. Hälim okuýan ýöne az ekimne gyzyklyk görýän okuw arada ýöne hiç ýyly dokument tapşyryp okuwa baryp okuň gapsyna baryp goramak. Öz döwründe öz deňdoşlaryňyzdan ýokary mekteplere girip ýokary bilim alanlar boldymy? Men klasymdan birje okuwçy klasdaşym girdi. Ol Mahmulyny okudy uniwersitet. Häzir işläp ýör, gowy maşgala zady. Misal üçin klasyňyzda näçe okuwçy bolup oturdyňyz? Biz bara kolhoz owa mekdep bolan 9 okuwçy bolup oturdyk. Şolardan ýetdiňe ýekçe okap bilim aldymy? Awa. Sebäbi beýleklerim okardy, elbetde özleri özüňe bagylda hemme zat. Höwesli däldir ýa-da şonu ýaly bolandyr. Şolar näme hüner etdiler? Näçe klatdaşlaryňa, deňdoşlaryňa owada näme hünerlen meşgul bolýarlar? Köp kärendeçi, oglalara kärendeç gerek. Gaýlaram durmuşa çykdy. Gaýlaram şo kärendeçi bolup işlediler gerek. Siziň özüňiz durmuşa çykdyňyzmy? Ýok. Şuat näçe ýaşyňyzda bolýaňyz? 30 ýaşymda. 30 ýaşan bolsaňyz indi ýokary mekteplere girmegiň bir möhleti bolýar, ýaş möhleti. Şonda da sizde okumak höwesi barmy? Höwes bar menne. Bir hili kalbymda okasam, şu işlesem köpçilikde diýip arzu etýän adam nähilek ýagdaý dörüdülende size nähilek mümkinçilik bilen siz okuwa girip bilen diýip tama etdiňiz? Men dokumentlerimi tapşyrsam, häzir diňe dokumentlerimi tapşyrýan bilet diýim, hal baryp göramaga men okuwa.
Şeýle sorak bererler ýöne soraňnama de berip durlar öňüne ni şoňa taýýarlanýan ni bilsem geçerin bilmesem näme biljeli olan alamy diýip şonu ýaly bolarsyň diýen pikir bar. Men diýjek bolan haşy ýanky tölegli üniversitetler, tölegli okullar açyldy diýdiňizde. Şey tölegli okullar bolaýanda siziň şoňa girip okuma mümkinçiligi bolarmy? Bolar diýen tamam bar. Ene şo nähilek gözüňe getirýän, nähilek töleglen de okabilýär. Indi men bilemek da bular näme diýmen öňünden hiç zat göremaga. Indi şo zatlary eşdip oson bolar diýen aýtyp bilerin anyk maglumat nä. Men äl diýeni tölegli okup bolar diýen zat eşitdim. Ýöne näle boljan şonu anyk maglumatyny bilsem oson aýdarny ýagdaýym. Mesela için ana şey daşar devletlere giderler yılına 1.000 dolar meçöründe töläp okuyalar. Eger de bizim ýokary mekdeplerimiz şolar ýalyk meçörde pul tölenmeli bolsa, şolar ýaly meçörde pul töläp okamaly bolsa, şoňa ýagdaýyňyz ýetermi? Elbetde ýeter. Sebäbi käni doganym bar kömek eder. Kärende ýer bar, paxta bar, buğday bar bolar diýen. Ne öz işler arzuňyz haýsy hünäri elalmagy maksat edinýär? Hani mugallim bolup bolsa. Sebäbi iň kärin gowy mugallim diýer. Prezidentim mugallim elinden çykýar. Şo bolsa Habarçymyz Sultana Çylwanyň da şowly deňdoşumyz 33 ýaşynaky Gülistan bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Ýaşlar siziň hem Gülistan ýaly biziň bilen paýlaşmak isleýän meseleleriňiz, gurulny etmegimizi isleýän temalaryňyz bar bolsa, biziň Moskwadaky telefon beligimizde jaň ediň ýa-da SMS galdyryň. Telefon beligimiz 7-926 236 04 55. Geçen hepdeniň ahirinde Türkmenistanyň milli futbol komandasy Aziya Futbol Konfederatsiýasynyň kubogyny aýry-aýrylykda Owanistandan we Filipinlerden uturly. Türkmen komandasy Owanistandan 3-1 we Filipinlerden 2-0 hasap bilen ýeňildi. Owanistan bilen ýarşda Türkmen komandasynyň atan bir goly oýnyň ikinji ýarymynda futbolçy Süleyman tarapyndan derwede salynıpdy. Şeýle-de futbol ýarşynyň dowamında Türkmen futbolçysy Süleymana gyzyl kartoçka hem berilipdir. Bu barada Türkmen medeniýetine resmi habar berilmedi. Emma Türkmen futbol komandasynyň treneri Rahim Gurbanmamedow Türkmen komandasynyň Filipinler bilen geçiren ýarşyndan soň ABS-CBN habar web sahypasyna beren maglumatynda Filipinleri gutlap, ýarşyň birinji ýarymynda biziň futbolçylarymyz olara aýdan zatlarymyzyň ählisini etdiler. Ýöne ikinji ýarymda olar köp ýalňyşlary goýberdiler diýdi. Türkmen treneri Gurbanmamedow bu ýarşyň Türkmen komandasy üçin şowly bolmanyny hem gurung edilen web sahypa beren maglumatynda belliýär. Ýaşlar Türkmen futbol komandasynyň soňky günlerde ýygyderli utulma barada siz näme pikirde? Bu baradaky garaşlaryňyzda biziň azathabar.com web sahypamyzyň ýörüte täze tokuna başlanan bölümine galyp bilersiňiz. Sebäbi öňümizde kepde gepleşigimiziň esasy temasy şu barada bolar. Şeýle WhatsApp sosial ulamynyň Türkmen sunugy tälim adly topar tarapyndan paýlaşylan bu aýdymyň aşagynda käbir agzalar aýdymyň adynyň Futbol 2014 däli ise ahal topary ady bilen çykarylmalydygyny ýazypdyrlar. The Danger adly agzaz Söhbet Jumayew aýdymy ahal topar diýip çykarmaly ekeni. Futbola değişli ýeri ýok aýdymyň diýip bu aýdymyň ady bilen onuň mazmunyň o diýen dogry gawat gelmeýändigini, has dogrusy aýdymyň umuman futbol barada däli eýtediňi ahal futbol komandasy barada ýaňyzydypdyr. Bu sosial ulamda käbir türkmen ýaşlarynyň arasynda pikir alşygy we belli bir derejede hatda çekilişige sebäp bolan ýeni bir temany siziň bilen paýlaşasym gelýär. Türkmen sunugy tälim topary 25-nji maýda aýdymçy Beýenç Çareýewiň durmuş toýunyň öň ýanyndaky ýüdük daktyda barasyndan käbir suratlary sosial ulamda ýerleşdiripdir. Paýlaşylan maglumatdan belli bolýaly bu dowra Aşgabatyň botanik bagyna bolup geçipdir. Elbette bu tema ýaşlaryň ünsüni çekip bilipdir diýse bolar. Sebäbi çap edilen suratlaryň aşagynda agzalar tarapyndan 28-nji maýda jemi 30 san tesir ýadylypdyr. Gurung edilen suratlarda aýdymçy Beýenç Çareýewiň we onuň geljekki ýan ýoldaşynyň öz ýakyn dostlarynyň we joralarynyň gatnaşmagynda nikah şahadatnamalaryna gol goýuşy we bir-birine nikah ýüdüklerini takşy görnýär. Türkmen ýaşlarynyň ençemesi Türkmeniň gadymdan gelýän adaýlamak däw bilen azda kendi utoşan ýüdük dakty destur bilen baglanyşykly öz pikirini ýazypdyrlar. Meselem Murat Şarif adly agda Ýewropalaryň hyýaly eden bolup,
hol otun içinde yüzük dakılşık eden olmak näme inni modamy. Bolanda göre ruhanam çağırın deyip son wagtlarda türkmen aydymçylarynyň arasynda ýoň bolup barýan bu däwe bolan garaşyny ýaňsylama bilen beýan edipdir. Gowher hem Rauli watly agda hem türkmenlerim günü-günden türklere meňdäp barýar diýip ýaşlaryň soňky döwürde ýaýrap uran bu toý däplerini eýermek bilen türkmenleriň ata-babadan gelen öz milli däp desurlaryny unudup başga milletleriň däp desurlaryny aňsatlyk bilen kabul edýändiklerini tanqidlapdyr. Beýli fatly agda hem bu temadan hiç kimin kämeňdemeýän gülýaljak türkmen däp desurlarymyz barka başga bir millete meňdejek bolmaklyk näme gerek diýip soraganlarsa Merdan Sapar fatly agda mundan odol öz toýunyň öň ýanynda edil şunyň ýaly yüzük takdy dawarasyny geçiren aydymçy Murat Öwezow ýatlap bir-biriňizden galaýmaň bagtly bolsunlar menem aydymçy bolaýmala şular ýaly toý edesim gelýär diýip bu suratlara değişli ýaňsyly tesir alypdyr. Twitter sosial ulgamynda bolsa Merwede atly agda tarapyndan paýlaşylan surat we ýazy käbir agdalaryň ünsüni özüne çekipdir. Suratda elektronik enjamlary satýan dukanyň bir kasynaky ýagny satyş gaýdynaky enjamlaryň sanawy ýaly bolup görünýän dokument çap edilipdir. Bu suratda Merwede atly agda elektronik enjamlaryň atlarynyň türkmençe ýazylyşyna ünsü çekip türkmen diliniň gutorýan ýeri diýip bu temadan bir näme gussolup pikirini paýlaşypdyr. Suratdaky ýazy barada biraz maglumat bereýin. Onu Bluetooth sözü Bluetooth audio ýazgylary umuman ses dinlemek üçin gulaňa dakylýan enjamyň ady hem naushnik diýilip ýazylypdyr. 26-njy maýda paýlaşylan bu surat we ýazgy 28-nji maý çenli 6 sapar gaýtadan çap edilip 7-ýe kem halanypdyr. Paýlaşylan bu tweetiň aşagyna Şergo Bayram fatly agda türkmen dili ölüpdir gömme adam erek diýip ýaňsyly ýazgy galypdyr. Dingduşlar şunun bilen ýaşlar gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isteseňiz biziň hat email belgisi adatradio.org email adresimizde hat uradyň. Özümiz siziň bilen habarlaşar diýip men Sahra siziň bilen hoşlaşan. Öňümizde kepdäniň çarşenbe güni ýene-de täze tolkunda duşuşýançak hoş.